Ýaňy näçe gün mundan owal Kümüşdepede nowjawan oglan serbaza gidipdir. Öwrülip gelýär murahasy ýa, öýlenen zat-da ýok. Baýyň ogly. Hemme zat diýse aýagyň aşagynda. Uklapdyr, turmapdyr soňra. Ölüp galypdyr. Her günde ölüp dus, direlip dus. Allahu yetewaffel enfusa hine mevtiha. Biz her günde janymyz çykýar. Allah Teala men iki wagt janlary alýan diýipdir. Allahu yetewaffel enfusa hine mevtiha. Allah janlary alýar haçan? Öljek wagtynda. Öljek wagtynda Allah janlary alýar. Wallati lem temut fi manamiha. Ýene bir Allahnyň jan alýan wagty bar. O haçan? Ukuda diýipdir Allah Teala. Uklaňda jan çykýar. Bir ertebaty bar jeset bilen. Hop, indi şu uklapdyr, jany çykypdyr. Indi şu jan, ruh wagty dolupdyrmy ýa dolmapdyrmy? Dolan bolsa, ýaňky Kümüşdepedäki jawan oglan hyýalak alyp galýarlar. Äneme dädem Tahyry ýolma, ýolma salýanda şerket tawany işleýärdi. Ýatypdyr, ýatanda eýni wagt aýagyny şeýdip ýatyp galypdyr. Şo ýatyp galan şoň soňra turmapdyr. Allah jan alýar öljek wagtyňda. Wallati lem tamut fi manamiha ukuda janyňy alýar Allah Taala. Indi iki däne ýagdaý bar. Şu uklap galypdyr, jan çykypdyr. Şuň wagty dolan bolsa alyp galýarlar. Feýumsikullati kaza aleýhel mewt. Pes Allah Taala saklaýar ol bir adamyňky, onuň mohlaty tamam bolupdyr. Allah ony ölmeli edipdir. We yursilul uhra ila ajalin musamma. Wagty dolmapdyr, heniz ýaşamaly, ony ýene belli wagta çenli biz iberýäs diýipdir. Biz musulman doganlar her gün ölüp dus, direlip dus, ölüp dus, direlip dus. Şuň hemmesi maňa saňa bir nyşany, kewede inälekem bir ölüm başa geljek, öwrüläp soram dünýä öwrülip gelmek ýok musulmanda. Ozam şol zendegi ebediýe taýýarlyk tapmadan üçin meni seni iberipdirler. Bäş günlük dünýe kime galypdyr? Ozam Hazreti Abdullah ibn Amr radıyallahu anhu ola دوستان گرامیم راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله جمی می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 8393 از طریق تلگرام و واتساپ و ایمو پیام بدهند. دوستان دقت کنید برای تماس تلفنی با استاد مفتی یلمه فقط با دو شماره زیر تماس بگیرید 2098 901 585 3961 و شماره تلفن 2098 991 481 3421 تماس حاصل فرمایید. موفق باشین. سابحة في هواك.